Bismillahirrahmanirrahim. Bäşinji jelese duanyň ähmiýetiniň hakynda we tertibiniň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Şu kitaby ki musulman doganlar men öňümde bar. Şunu elhamdülillah bizde şu wagt ders berilipdi. Şu kitaby meşkat. Otam şi ahadisleri okaýaňda şi fähim kelläňe gelýär. Ki Pygamber Huda aleyhisselam gelip adamlary üýşürip, geliň şu gün men dogadan gürrüň berjek. Bu gün geliň men kyýamatdan gürrüň berjek. Bu gün geliň men jennetden gürrüň berjek. Şu por mowzubendi bolup gürrüň bolan zady ýok. Belli-belli wagt bolmadyk tädir. Ýöne Ezgabl täýin bolup, mowzubendi edip, bir mowzugyny kamyl açyklanyp, şu suratynda zahyr sünnetde görünýän tertip höwür tapmaklyk kyn. Belki göze görünýän zat musulman doganym şu ki, Pygamber Huda aleyhisselam öz pygamberçiliginde şu 23 ýylyň içinde Sahabalar bilen bileje ýaşap geldi. Sahabalara sahaba diýipdirler. Sahaba sohbet şol ýar bolup ketdiler, söhbetdeş bolup ketdiler. O zaman Pygamber Huda aleyhisselam da şolara şol öz ýaşaýşynda haýsy bir aýtmaly ýerde aýdyp, diýmeli ýerde diýip, gaýtarmaly ýerde gaýtaryp, rahnamaý etmeli rahnamaý edip, teşwik etmeli ýerde teşwik edip, a tehdit etmeli ýerde tehdit edip, şolar bilen bile ýaşapdyr. Ýagny sahabalar şu Pygamber Huda aleyhisselamyň tertibine şuny düşünipdirler ki biz 24 sagat ýaşaýşymyzy Allah bilen Pygambere görä geçirmeli. Şoňa din diýerler. Dua etmekliň hakynda tertip goýupdyr, iýmekliň hakynda, içmekliň hakynda, ýatmaklyň hakynda, turmaklyň hakynda, aýak ýola gitmekliň hakynda, oglan uşak bilen söhbetdeş bolmaklyň hakynda, muamalaň hakynda, muaşeretiň hakynda şu her bir murady ki bolupdyr. Şol Pygamber Aleyhisselam şoň hakynda rahnamaý edipdir öz ümmatyny. Ozam şu pähim kelläňe gelýär ki, şu din diýenleri şu 24 sagat ýaşaýyşda haýsy bir magam, haýsy bir mugyýet, haýsy bir şogul, haýsy bir halatda bolsaň, şo tada Allah bilen Pygamber näme edipdir şu tada? Şony etmeklige alada edilmeli. O şeý eger biz şeýtsek, şo näme boljak? Biziň külli zendegiň ybadat boljak. Oşa bir ygrar iki bir edipdirse, la ilaha illallah. Allahdan başga laýyk ibadat we itaat we muhabbet ýok. Muhammedur Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şoň iberen pygamberi. Pygamberimiz biziň iddiamyz şu la ilaha illallah bilen ki biz Allahdan başga laýyk ibadat tanymýar. Allahdan başga biz laýygy itaat-da bilemzok we Allahdan başga laýygy muhabbet hiç bir ma'budy ýok. Allahdan başga laýygy ibadat, laýygy itaat we laýygy muhabbet. Pygamber Hudaý aleyhisselam gelipdir, şu Allahnyň ibadatyny, itaatyny, muhabbetini şu 24 sagat ýaşaýyşda musulmandygyny açyklapdyr. Hakykatynda şu dünýede Allahdan başga hiç kim diýen edilmeli. Pygamberimiziň hem şu wagt diýen edilýär. Çünki Allah aýdypdyr, Etiýur Resul diýipdir. Pygamber hem özünden we ma ýentiku anil hawa. Özünden düzen zady ýok, özünden aýdan zady ýok. Käwagtlarda pygamber hem ijtihat ýüzünden özünden aýdanda ýalňyş bolanda derrew dogrulapdyr şu zadyny. Bu tazy beýle bolmaly. Abasa we tawalla şoň ýüne hakynda inipdir. Ma kana li nabiyyin en yekuna lehu asra hatta yudkhina fil ard şoň hakynda inipdir. Keştada ganymet jeňgini, o saraý jeňgi Bedri siz azat etmelidiňiz. Ştada siz Baýat şulary öldürmelidiňiz. Şoňa meňzeş, ýa eýýuhan nebi lima tuharrimu ma ahallallahu lek inipdir. Pygamber Hudaý sen 23 ýyl pygamberçiliginde eger ehli ýany eşdadynda ýalňyşsa-da derrew şony dogrulapdyrlar. Om Hazreti Ali radıyallahu anhu dan bir däne ýehudi üçin sorapdyr. Ki siz diýersiňiz la ilaha illallah. Allahdan başga laýyk ibadat ýok diýersiňiz. We Allah Taala öz pak kelamynda şuny aýdypdyr: "Ve ma halaktul jinne vel insa illa liya'budun." Biz insanlar, jynlar ýaratmadyk, meger ibadat etsin. Fakat biz ibadat üçin ýaradylypdyrsa. Om ibadat diýenler näme? Muhammed şol ýehudi şeke galypdyr şoňa. Meger hemişe ibadatdan üçin ýaradylan bolsaň, onda iýmelilämi, içmelilämi, ýatmalylämi, turmalylämi, geýmelilämi, bazara gitmelilämi, işlemelilämi, näme formy diýipdir. Allah Teala şeý diýipdir-de, "Ve ma halaktul jinne vel insa illa liya'budun." Insanlar, jynlary biz fakat ibadatdan üçin berdik. Ibadat diýenler näme onda diýip. Ki fakat nukumi, fakat sejdemi, fakat kıraatmy? Onda Hazreti Ali radıyallahu anh näme diýipdir? Biz 24 sagat ibadatda diýipdir. Ne yaparım? Biz tamam etýän işlemini pygamberimiň tertibine görä etýän. Allah'ın aýdanyna görä, Resulullah'yň aýdanyna görä, aleyhisselam şerigatyň aýdanyna görä. Onda musulman dogan eger biz şeýtsek bara, şonuň bereketine dünýä ahyretimiz abat boljak. Hakykaty la ilaha illallah Ygrary bendegi şu. Ýa Alla men saňa bende diýip aýtdygymyz şu. Muhammedur Resulullah şu tarygy bendegi şu. Pygamberimiz gelip şony açyklapdyr musulman dogan, şu form Allaha bendegi etmeli. Indi şu duanyň da hakynda Pygamber sallallahu ne kadar rahnymaýlyk edipdir. Bir däli ki biziň her wagt biz çar saat zendigimizde piş gelip başarýar. Bäş wagt namazdan soňra piş gelip dur. Şu duany ne form etmeli? Näcire etmeli? Şoň hakynda Pygamber Hudaýsam aýdypdyr, Ma min ahadin yed'u bi duain illa atahu Allahu ma sa'al aw kaffa anhu min as-su misle ma mislehu. Ma min ahadin yed'u bi her bir adam ike bir duaýy etse, her kim bolsun. Her kim hiç kim bir adam bir duaýy etmez, meger Allah Taala şoň doga edenini şol adama berer diýip. Ýok, eger aýdany, diýeni şoň maslahaty däde, bir isläp dur, şoňa maslahat dä şony bermeklik. Ew keffe anhu minessu. Ýa şu eden dogasynyň barabaryna başga bir kynçylygy, başga bir narahatyny, başga bir perişany Allah Taala şondan aýyrjakdyr. Madamyki bir günäkärçilige Ýa bir seleý rähm gat etmeklige, Allanyň söýmeýän zadyna doga etmede, doga etseň, dogaň şeraýyty meni sende musulman doganym bolsa, logmamyz halal bolsa, dograda dogry doga etsek bar ahym biz, oňam şoň bereketine Allah Taala hetmi biziň şu aýdanymyzy berjek, ýogsa-da näme etjek, şondan şoň ýerine başga bir kynçylygy ki biziň ýaşaýşymyza geljek, şonuň bereketine aýyrjak şony. Obtada Ibn Mesud radıyallahu anhu aýtýar, Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Pygamber Hudaý sallam aýtdy diýär ki, Allanyň fazlyndan diläň. Wesalullaha min fazli. Allanyň fazlyndan diläň. Fe innallaha yuhibbu en yusal. Allah Taala şuny gowy görýär ki, dilenmekligi. Allanyň fazly näme bolýar? Şu bir adamda baýlyk bar, bir adamda mal bar, bir adamda haýsy bir gowulyk bar. Indi sen doga etmeýän ki, şu şondan gitsin diýip. Belki doga etseň Alla şondan maňa-da öz fazlyňa ber diýip. Şunda hiç bir irat ýok. Allah Teala haýsy kim bir adama bir gowluk beripdir, sen de Alla şu dilewarlyk beripdir, ylym beripdir, owadan ses beripdir, ha? giňişlik beripdir. Şony näme etýäň? Sen hem özüňe Allah'ın fazlyndan dilemeklik şu beter gawy. Emma diýipdir, we afdalul ibade intizarul faraj. Behterin ybadat näme diýipdir? Doga edenden soňra gözleşmeklik. Haçan giňişlik bolar? Şol dünýä dünýä alamy esbap depeden güpürdäp gaýtjak bolsa gaýdybermeli her näme pul berseň-de gelämeli. Ha, haýsy bir muşkilini hal boljak bolsa bolamaly. Ýöne dünýä alamy esbap bir munda wagt alýar. Odam şu şikaýat etmäni, zat etmäni, doga edemizde şoň gözleşmeklik haçan giňişlik bolarka? Şu behterin ybadat diýipdir Pygamber Hudaý aleyhisselam. Hatda Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh aýtýar ki, Pygamber Huda aleyhisselam aýtdy diýip, Men lem yes'elillah yagdab aleyh. Her kim Allahdan dilemese, Allah şoňa gahry gazap etýär. Biz çyndan dua ähmiýet bermeli. Her kim Allahdan dilemeli. Bir adam ne bolýar jamaada? Bir magamy reza diýär oňa. Özi razy. Diläp de watana, aý Allah näme berse şo. Eger şu bir ýürekden razylyk bilen Allahdan dilemese, onda bir irat ýok diýipdirler. E bir adamma dua parhyna de. Sen Allah berer ya bermer oýuna de gelenak. Dua ähmiýeti ýok. Ýa Hudaýdan dilemeklige bir form malahym aý berjek bolsa öz berer de görmän num meni. Şuňa meňzeş eger şu alfaz bilen we şu şu oý bilen eger häketse, onda Allah Taala şu adama gahry gazap etýär. Bir adam bolsa razy, Allah Taala özi kabul edi meň haýrymy. Ogul bermäpdir saňa. Aý özi kabul edi, diläp durana. Magamy reza bar seň wujudyňda. Gyz beripdir hemmesini. Ýa hemmesini ogul beripdir, saňa gyz bermäpdir. Aý Allanyň özi kabul et. Diläp duran Razy bolup, munda dilemeseň aýby ýok. Emma onuň mukabylynda näme berjek bolsa görmän numy näme? Şu maksat bilen dilenmese. Tekepbür ýüzünden Allah Taala şol adama, şol zenana gazap etýär. Ýene Pygamber Huda aleyhisselam ştada aýdypdyr Hazreti Abdullah ibn Umar radıyallahu anhuma rawi näme diýýär? Men futiha lehu minkum babu dua. Her bir adama duaň gapysy açylsa diýipdir. Duaň gapysy açylsa diýen näme? Käwagtlar bolýandyr biziň her haýsynyň zindigisinde bolýan zat. Käwagt bolýar, içi janyň bilen doga etmek. Bir wagt bolýar, gözüňe ýaş gelýär, immanyň sandyrakýandyr, eliň sandyrak. Bir içi janyň bilen bolýar, käwagt hemişe bolýan zat däl. We her wagt ki şo bolsa, Pygamberimiz näme diýdi? Futihat lehu abwabur rahme. Şoňa indi makbuliýet duaň gapysy açyldy şoňa diýär. Allanyň rahmet gapysy, ýagny adamyň duasyny kabul edip dur şo. Hatda olar kollar şu kebe aýdypdyrlar ki men duamyň haçan kabul bolýanyny bilýän diýipdi. Näce bilýän diýipdirler. Onda şu doga edemde emmanym sandyrasa, ýüregim sandyrasa, men bilýän şu men dogaň kabul bolupdyr diýip. Odam şu alamete kabuliýeti doga şu. Etjek diýip edip bolanak, getirjek diýip getirip bolanak. Ýöne biziň hem näme gelýänak bar, has has wagt bolýar. Şu dogaň kabuliýetiniň alamaty şol Allah Taala saňa towfyk doga içi janyň bilen berse, şu dogaň kabul boldugy. Wa ma suilallah şeý'en ýani ahabbu ileýh min en ýus'alel afiýe. Indi adamdan Allahdan kän zat dileýär, her kim bir zat dileýär. Behterin zat ki insan Allahdan diläp bilýär, näme? Afiýet diýip, saglyk. Bir gadym oglanka aşyk oýnardyk. Om aşyk oýnajak bolsaň sakga gerek da saňa. Sakga bolmasa çyň daşyna aýlanyp gitme. Näme sakgaň ýok. Sakgaňy ýitirip dursaň. Sakgaň, sakgaň bolmasa indi, sakgaň gaw edip ony bar ahym şeýle saplardyk. Ozam sakgaň owadan bolsa belleseň ýa çürti gelýär, ýa düýp bolardy bilýäňmi? Om bar ýok mal ahym etegi goýup alyp gaýdardy olsun. Om şu sakga şu saglyk bilýäňmi? Saglyk sakga şu. Hemme zat edip bilýäňdir. Iýeňde janyňa nuş, içeňde janyňa nuş, ýataňda janyňa nuş, seferiňe-de janyňa nuş. Hemme zadyň janyna nuş. Emma şu saglyk bolmasa bar, sakga ýok. Maşynyň üstünde oty, öýde oty, sufraň başynda oty, ýorganda ýaty, böwri agyryp oty. Bili agyryp oty. Äslen hiç zadyň tagamy ýok. Hiç zadyň tagamy ýok musulmanda. Otam şo taýdan bar şu ulakam bir dilemeli zat Allahumma inni es'elukel afwa wal afiye wal muafat. Afiyet Allahdan dilemeli. Indi bagan sen şu gün hesap etseň bar şu tertip ikamany şu öz mesjidimizde gurup dursa, aga sünnetlerden soň öz doga etmeli. Biziň türkmençiligimizde duaň aslen ähmiýeti ýok. Şu bir bir milletiň bar gelipdir, hat men ahun doga etip bilim. Şu hemme şu ahunyň adyny ödäp dur. Babar elini serip Allahdan diläp duran tapmak heýwere kyn biziň mesjitlerimizde. Şu ahunyň adyny ödäp oturdy, ony doga etip bermeli. O da bir şey sakkan ýarym şeýdip görýär. Aslan marahim hiç bir ähmiýeti ýok şoň musulman dogan. Emma şu taýdan gerekli, dogry şol halafy sünnet zatlar aýryldy. Emma sünnet tertip näme musulman dogan? Sünnetden soňra ýaňky ýaňky üç rekat oturdan soňra otur, aýatul kürsini oky, tesbihaty fatimiýaň 30 tarap subhanallah, 30 tarap elhamdülillah, 30 tarap Allahu akbar, oturdy dile. O doga etmegiň tertibi näme boldy? Oça Allahny öwýäň. Ýa Rahman, ýa Karim, ýa Arhamar Rahimin, ýa Mujibet dawat. Näme Allahny öwseň? Pygamberimiz salawat berip doga etýär. Ýa Allah men önce namazymy kabul et. Oglan uşaň hakynda, malyň hakynda, ýer ýurduň hakynda. Otur Allahdan dile. Allah Taala mana aňyr baş bir gowurýan zada şu musulman dogan. O zaman bu tada Peygamber Huda aleyhisselam ýene bir Rahnamaýy edipdir. Men serrehu en yestecibe lehu inde şedaid. En yestecibe Allahu lehu inde şedaid. Eger bir adam gawwarýan bolsa, hoşy gelýän bolsa ki Allah Taala seň dogaň kynçylyklarda kabul etjek bolsa, sen hoşuň gelýär ki Allah seň kynçylyklarda dogaň kabul etjek bolsa, onda näme etsin? Fel yuktir dua fil firraha diýipdir. Onda şol adam giňişlikde kän doga etsin. Narahat ileri gelýär, perişan ileri gelýär. Sen gowy bolýan ki Allah şony sen destgiri etsin, çalynjak dogaň kabul bolsun. Duaňa ijabat bolup çalynjak eser zahir bolsun. Näme diýipdir pygamberimiz? Şu giňişlikleri iki şu giňişlik eli näme? Şunda dua kän agram bermeli we şu duany ştada kän etmeli diýipdir. O ýene de ştada ýaňky mezmuny ki men özüm aýtdym. Pygamber Hudaý şoň hakyny eden rahnama hiç ýok. Wa entum muqinuna bil ijabe. Şu barym dua ediň, ud'ullah, Allahny çagyryň, Allaha ýalbaryň, ýöne näme? Içi janyň bilen, ýürekden Allah meň duamy kabul eder diýip bar ahym, şu duany etmeli. Dua kabul bolarmyka, bolmarmyka? O şey özüň eleýeň ýygnapjyk, gawy edip bir içi janyň bilen doga etmeli. Ud'ullah we entum muqinuna bil ijabe. Men duamy Allah kabul eder diýip, elfazlaryňy, zadyňy şatda-şatda, matda-matda, gaw suratynda ýürekden de Allah men duam kabul eder diýip, barahyn dua etmeli. O näme diýip? Wa'lamu annallaha la yestijibu du'a min qalbi gafil. Allah tarap bir adam gafil. Dua edip otyr. Rabbena atina fid dunya hasana. We fil ahireti hasene. We qina azabennar. Daş töweregiň we dawet. Dua edip otyr Allahdan, patyşahy patyşahyndan. Malikul Mulkdan diläp dur daş töweregiň we. Dua ähmiýet ýok. Ýürek gafyl aýdyp duran zadyndan Rabbena la tuzigh kulubena. Dua edip otyr, emma öz duasyna özi gafyl. O zaman şu taýdan dua edemizde gafyl kalp bolsa biziň kalbymyz, aýtýan kemiňe ähmiýetiň ýok, şatda-matda diläp duraňa Allahdan, Allah Teala şu duany kabul etmeýär. Onam o taýdan şony etmeli, gaw suratynda ýalbaryp, sygynyp, barahym şo suratynda etmeli. We ýene bir rahnamaýy. Pygamber Huda aleyhisselam aýdypdyr, Ke izâ seeltumullaha fes'elû bi butûni akufikum we la tes'elû bi zuhuriha. Doga edeňizde şuporun eliňiziň aýasy bilen doga ediň. Beýle elim bolmasyn. Şuporun eliň aýasy göňe bolsun. Şu suratynda Allah Taala'dan doga ediň diýipdir. Ondan sonra diýipdir, Ve la tes'elû bi zuhuriha fe izâ faragtum femsahû biha wujuhakum. Her wagty ki dua edip bolduňmy, soňram şony näme ýüzüňe sürtmesi diýipdir. Adaby duadan şi. Bir wagt bolýar sen dua etýärdiň, eliň galdyrman dua etýärdiň. Muşkil ýok, şo taýda eliň ýüze sürtmek ýok şo taýda. Emma her wagt eliň galdyrsaň, şuňa eliň galdyrsaň näme ýüzüňe sürtmeli. Indi şu taýda bir gürrüň bar ýani. Muny bilip goýaýly bolsa, şeriat bize ejaza beripdir dua etmeklige. Bir mutlak doga ejaza bar sen her wagt doga etjek bolsaň ediber. Muşkil ýok. Eliň galdyryp doga et. Ýüzüňe sürtmeýärsiň. Eliň galdyrman doga et. Ýüzüňe sürtmeýärsiň bagyşla. Eliň galdyryp doga et, ýüzüňe sürtýärsiň. Bu mutlak ejaza sen halan wagtyň doga et. Öýlän doga et, ikindin doga et, agşam doga et, gije ýataňda doga et, maşynda doga et, barýarkaň doga et. Her wagt doga et, şerigat ejaza beripdir saňa. Emma bir ýerler bar, Pygamber Huda aleyhisselam şo doga edipdir. Emma elin galdyrman doga edipdir. Şo taýda meni sen el galdyrmaklygyma ejazamyz ýok. O wagtda el galdyrmak ýok, ýüzüňe sürtmek-de ýok. Belli-belli ýerine bar, pygamber elini galdyrmapdyr. Näme ýaly hamana? Inäleke mesjide gireňde dua bar, Bismillah we salatu we selamu ala Rasulillah. Allahumma iftah li abwaba rahmetik. Dua. Şo taýda elini galdyrmak ýok. We ýüzüňe sürtmek diýýär. Bir adam şeýtse näme? Hilaf sünnet şo. Şon pygamberimiz şony edipdir. Şu ime şu suratynda edipdir. Çykanda doga bar, pygamberimiz elini galdyrmapdyr. We aýak ýola girende doga bar, pygamberimiz elini galdyrmapdyr. Çykanda dogasy bar, pygamberimiz elini galdyrmapdyr. Elini galdyrmapdyr, bizi el galdyrmaklyga ijazamyz ýok. We şoňa men esbarahim Ýa suw içeňde şu wagt barahym doga edilýär. Taam ýende doga edilýär. Taam ýende doga edilýär. Awalynda bismillah bilen başlanýar. We ahyrynda elhamdülillahillezî huwe eşba'ana elhamdülillahillezî et'amana we sakana we jealena minel muslimin. Muhtelif dogalar bar. Huwe eşba'ana we erwana we en'ame aleyna. Bu da bir doganyň biri. O da musulman doganym Pygamber Huda aleyhisselam 23 ýyl pygamberçilik edipdir-de. We doga-da destur beripdir. Emma şu tada pygamberimiz elin galdyryp doga etmepdir musulman. 23 ýylyň içinde Pygamber Hudaý size eger bir däne hadis bar, ýokdur şuň hakynda. Onam şu tane biz de şu sufraň başynda doga edemizde, e, türkmen tertibimizi elin galdyryp doga etmeli diýen gürrüň ýok. Ýa sufraň başynda Kuran okymaly diýen gürrüň ýok musulman. Sufraň başynda Kuran okymaly, Kuran okymaly, okyber. Emma şu zada pygamberimiz doga edipdir, bir taam edipdir, Allaha şükür etmeli. Bir ýerik miman bolup barýarsyň, o taýda doga etmeli. Şu mimanyň hakynda, şu miman jaýyňa. Allahumma at'im men at'amani. Ya Allah maňa iýdireni iýdir, wasqi men sakani. Maňa içdireni içdir diýip doga edýär. Eý suratynda şu. We şu meň şu aýtýan mezmunym bar. Eý. Kitab-ı Saýada Allah Melek Rahmetullahi aleyh şuny jeldi dosunda sırahaten getiripdir. We şu hody Merkatda da bar. Şu behsi ki bar hem Peygamber elin galdyrmadyk yerler bar da. Şu elin galdyrmaly, galdyrmadyk yer el galdyrmaly. Belki wagtda näme etmeli? Ha mutlak dua goýulmaly, elin galdyramaly. O zaman şu taýdan bar şu özümizi Kur'an'a sünnete mutabyk edeli. Oglanjyga öwret dua etsin da. Ýa-da şu günki şol hylafy tertip, sünnet tertip bolmansoň, hylafy sünnet bolsaň, musulman şu günki doga etmäni bilenok. Tüframasyň dogasy näme? Alham okaýar saňa. Kul huwallah okaýar. O doga däl kim o? Ola Kur'an. Soň doga etmeli, sen taamyň dogasyny etmeli. Pygamber sallallahu aleyhi näme doga edipdir? Elbetde bir gürrüň bar ýa. Biz barypdyr Farahym karyň öýüne. Salama barypdyr. O çaý suw getiripdir. Biz de sünnete mutabyk öz dogamyzy etdik. Ondan soňra kary näme diýýär? Ahun bir doga edip ber bize desjemi diýýär. Bir doga etjek. Şunu ittifaky suratynda bir tertip düzülmesin özüne görä. Hatbin abiniň öňüne hatbin doga edip bermeli. Doga edip ber bize. Ittifaky doga edende musulmanlygyň munda da bir irat ýok. Emma şuny sünnet ýalak, özüňe bir şerigat ýalak, şuny özüňe bir adat edinip, wada öz tomaşa. Aňyrdan gelýär, doga et diýmek gerek diýär. Amin kabul bolsun. Her kim gelýär, amin kabul bolsun. Ýene gelýär, amin kabul bolsun. O beluşa näme diýdi? Sakgalyň ýolup gitdi bizim diýdi. Türkmenler diýdi, bir öýüne bardyk diýdi. Girene doga, girene doga, girene doga. Aslynda doga et diýen ýok şoňa. Näme şo? Takaddus maabi şu musulman. Ullanmak. Sen Resulullah'dan göňde däki, şerigatdan biz göňde däki. Ýa eýýühellezine amanu, eý iman getiren adamlar, la tukaddimu beýne ýedeýillahi we rasuli. Allah bilen pygamberden öňe geçmäň diýýär Allah Taala. Allah Resul bize höküm beripdir. Allah Resulüne ewe çimelle Allah Peygamber näme diýipdir? Subhanahu we Taala aleyhissalatu vesselam. Şoňa görä bolsak inşallah şonuň bereketine dünýä ahyretimiz abat bolar. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.